Öz mümkinçiliklerini we öňde barjy tehnologiýalaryny Türkmenistanda ilkinjigidek taşdyrýan önüme öňürji kompaniýalar serige gatnaşylan agramly bölegindädi. Olaryň köpüsi ýurdumyzyň köp ugrly ykdysady kuwaty barada umut habarladylar we hyzmatdaşlyk giňeltmek maksat edinýärler. Köp ugrly sergide türk önüme öňürjiler tarapyndan eksport edilýän ýokur hilli önümlüň giň toplumy, senagat we owa hojalyk puduklary üçin enjamlary, ehtiýaçlyk şaýlaryny, guruluşyk serişdileri, hojalyk we elektronika tehnikalary, hojalyk haretlary, dokma önümleri we beýlekleri görkezildi. Serginiň ýapylyş dawratyna degişli guwanamalaryň gowşulmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Ýöretilişdiren sergi köp ýyllardan bäri türk önürjiler tarapyndan önürilýän önümlüň giň ugurlaryny görkezmek, öňde barjy işläp taýýarlamalary we tehnologiýalary özara alşmak üçin netijeli meýdança boldy. Iki dostlukly ýurdun gatnaşyklaryny ösdürmäge gönükdirilen forumyň maksady ösüş mümkinçiliklerini bäsleşli ukyplygy ýokurlandyrmagy, kärhanalary tehnologiki döwrwaplaşdyrmagy, eň häzirki zaman önümçilikleri kemale getirmäge esaslanýan türkmen ykdysadyýatynyň esasy pudoklarynyň benýadyna maýy goýum, innovasiýa hyzmatdaşlygynyň geljegini hasaba almak bilen işgörlik gatnaşyklaryny giňeltmekden awarat boldy. Sergi gatnaşçylary Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýüzlenme kabul etdiler. İlgaz Argen, Levent Himya kompaniýasynyň eksport iş dolandyrjysy. Sergi iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ösdürilmegine ýardam eder. Ma'lum bolýarly biziň ýurtlarymyzda hyzmatdaşlyk babatda netijeli işler amala aşyrylýar. Mihmansöýerlik şeýle hem gepleşikleriň netijeli geçirilmegine döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine hoşallyk bildirýärin. Türkmenistanyň ähli ugurlarda uly özgertmeleriň durmuşa geçirilýäni gowandyrjydyr. Biziň gatnaşyklarynyň belent derejelere ýetjekdigine berk ynanýaryn. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky hoşnetli gatnaşyklaryň üstünlükleri beslenmegi iki ýurdun ähli ugurlardaky ösüşine oňyn ýardam edýär. Andijan Tilab Barbaros Makina Türk kompaniýasynyň düýpli söwda we satawlar oňçy direktori. Häzirki forum Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň barha ösýänligine subutnamadyr. Dürli ugurlarda gazanan üstünlüklerimizi Türkmenistana görkezmek biziň üçin uly mertebedir. Türkmen dowlarlarymyz bilen bilelikdäki işlerimize badaly boljak bu sergi işgörlik babatda täze mümkinçilikler açýar. Aşabatdaky sergi türk-türkmen hyzmatdaşlygynyň ileri tutulýan ugurlary boýunça pikir açmak babatda ähmiýetlidir. Biziň gatnaşyklarynyň ýokary derejede ösdürilmegine ýardam etjek bu forum möhüm ugurlar kesitlemäge, hyzmatdaşlyk babatda bar bolan şertleri dol derejede ulanmaga giň mümkinçilik berer. Türkiýe bilen gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly üns berýän Türkmenistanyň hormatly prezidentine şeýle hem türkmen halkynyň milli liderine köp sag bolsun aýdýar.